her bir hak ewe sürecek bolsa ödeni, ewe süyecek bolsa, şoň bir merheleti var. Sen her näze hak bolaga. Siz jeretämdiň oda şoň gurun şoň üstüne, aýdyp diýmekdiň üstüne. Peygamber Hudaý sallallahu Allah tebarek ve Taala'nın şaýdan ýerine bardy ki Peygamber näme diýär? Fedekkir innema ente mudakkir. Resul Huda sen aýdyp diý innema ente mudakkir. Sen fakat nesihat berýän. Sen işin nesihat bermek lesta aleyhim bi musaytir. Sen adamları ecbar edip, ikrah edip ýola getirip başarmaň. Sen olara musallat sen ýola getirmekdige diýär Hudaý Taala. İnnema ente mudakkir. Sen fakat wezifeň aýtmaklyk diýmeklik. Qalan kim bilen? Rabbim Allah tebarek ve Taala bilen. Her wagtda sen hanawadaňda we sen öz tokmuty taýfaň içinde we sen bir owada ýaşy bir mantagada kemeskem eger wagan sen bir hakka sebäp boljak bolsaň hidayet öz wujudyňa gelip jamaň hidayetine sebäp boljak bolsa dört däne zat öwde bar. Birden bir türşenecek hatardan hatar. Awwalky näme? Mevlana Mehmet Yusuf Kandehli bir rahmetullahi aleyh Mukaddeme-i Hayat-ı Sahabada cildiyek Safi bis-Sefinde şunu aýdypdyr. Dört tane gaty gerdene hay sakt bar diýipdir. Öwde başla. Sen özüň Kur'an sünnete mutabık boljak bolsaň, hanawadaňy Kur'an sünnete mutabık etjek bolsaň, bolmany mubellig din, sen din diýanyny aýtjak bolsaň musulmandygyň dört zatdan çäre ýok. Hetmin başa gelmeli. Pakistan'da kalkmadı Raybent'te Mevlana Cemil Hafizullah'ın ağzından hadis eşittim. Ben şu an şu hadisi göremek, yani eşittim şu ağzından. Peygamber Hudaý sallam aýdypdyr diye, haýty bir musulman imtihan bolmasa, şu alyp barýan musulmançylygynda, kynçylyk şoň başyna gelmese, narahaty gelmese, Peygamber diýipdir diye, men şoň musulmanlygyny şekim aýdypdyr diye. Sen musulmançylygy öyle bir ýaşajak bolsak, dört tane kyn gerdene bar. Awakty näme? Sen özüň peýgamberi meňzetsen. Peýgamberiň bar diýende barmy diýende barmajak bolsaň, iyi diýenlerden iyip, iyme diýenlerden iýmejek bolsaň, gey diýenlerden geyip, geyme diýenlerden gaçak bolsaň, salamlaş diýen bilen salamlaşmaşyp, salamlaşma diýen bilen salamlaşmajak bolsaň, ýüzleş diýen bilen ýüzleşip, ýüzleşme diýen ýüzleşmejek bolsaň, şu şeriata göre özüň mutabık etjek bolsaň, oşuny aýdyp başlasaň, awwal başdan istidbar tapylýar, istidbar, gaçyp başlaýar. Kullu dünýä senden gaçýar. Daş teoriýaň hemmeti, "Ýy, bu zat näme? Muny nerden getirdi bi? Bu ne formy?" diýip senden awal başdan gaçyp başlaýarlar. Bu merheleni eger geçirip bilseň, bir merheleşi. İkinji merhele istiqbal gelýär diýär. İstiqbal gelýär. Ýuwaş-ýuwaş zehirler dogurlanýar. Şon ähli hak amal edip gelýär. Defeden Hudaý taam tawfigy bar. Ýuwaş-ýuwaş zehirler dogurlanýar. Şol adam motivatsiýa bolýarlar, şu jamaata motivatsiýa bolýarlar, ýuwaş-ýuwaş şulaň aýtýan dogry diýmeni durýarlar diýär. İstiqbal gelýär soňra. Üçinji merhelede hediýeler gelmän durýar, her ýerden otam. Şeýikdendir, kökedendir, gawundandir, garfydandir, pullandyr. Muhtelif hadaya hassa şu jamaatyň başlyklaryna gelmän durýar. Bu da beter sürüşenjek ýer. Ondan soňra aňrakda post magam riýasat gelýär diýär. Birden sürüşenjek. Yani awwal kızaşın ol üçüde hoşlukda, istiqbal hoşluk, hadaya hoşluk, magam mensep riyasat hoşluk, emma awwal kızı istidbar tapılýar. Eger biz aýdyp diýjek bolsak, şeriata wala boljak bolsak, awwal sen gaçyp başlaýarlar. On gaçyp başlaýar. Näme hem arada bir gawurşan adamdan biri Hafız haçan sen şey urşup gelmeli ya da. Haçan sen şey gelmeli. Haçan sen iş forum dükleşip gelmeli, aýtyşyp gelmeli, diýişip gelmeli. Men diýdim sen hawlyk mı heni? Biraz şu wagt alýaşy. Peýgamberimiz aýdypdyr şunu. Men iltemasa ridan nas bi saqatillah, saqitallahu alayh ve asqata alayhi men ardahu fi saqati. Men iltemasa ridan nas, her kim adamlaryň razysylygyny gödese diýer. Ne yaparım adamlaryň razysylygyny? Adamlaryň razysylygyny gödemelenmeger. Ýok, adamlaryň razysylygyny bir adamma gödeýär diýe, gödemeli ki. Emma bu adam näme diýär? Men iltemasa ridan nas, bir adam ki adamlaryň razysylygyny gödese bi saqatillah, şeriaty dep elepdi. Halal farkyna, haram farkyna da, bidgat farkyna da, halal sünnet farkyna da, mekruh farkyna da, men iltemasa ridan nas,
her bir alim, ahun, her bir mübelliği dini ki adamların radisini ödep şeriatı defelete ne olur diptir? Sakitallahu aleyh, Rabbim Allah Teala'nın narda olur. Ve eskata aleyhi men ardahu fi sakati. Hak radi edecek olan adamlar mı da? O radi edecek olan adamları şeriatı defelep adamlar radi edecek bolup durdun. Onlar Hudaý Teala senden narda eder qaytar dedi. Bar nerce doğrulayam doğruladı. Ama yok. Ve men iltemasa ridallah bi sakatin nas. Her bir mübelliği din, her bir mes'ul din, her bir musulmanı ki her bir semette Allah'ın radiyalığını ödese bir sakatin nas adamın narda bolsa olsun men bir göre girecek ya men öl mesulüm men mesuliyetim men öl mesulüm men mesulüm de her kim Allah Teala'nın radiyalığını ödese adamlar narda edip narda bolsa olsun ne olur diptir radiyallahu anhu Allah radî olur ve arza anhum men asqatu fi ridahu hak narda edilen ma olur Hudaý Teala radî edecek diptir. Hatta yezinehu ve yezine kavlehu ve amelehu. Hatta Hudaý'ın bolup verişini, keyfini, etdiyen amalını avdalacak diye. Kim edecek şunu diptir? Şunu Hudaý Teala'nın iş. O da Müslüman doğullum. Hemçinin ki Peygamber Hudaý Selam'a tebliğ din, şuna bir vazifemiştik. Bir de vazifesi, emma doğru duracak bolsak, ki biz şu andaki sizdeki elhamdülillah muhabbetiniz var, geliyordunuz. Bizim her gaydimiz şu düşünen hak derekli, her gaydimiz bir sürü kurbaniler beregli, bir engoşnama bolugli, bir de barmak çomadılya, hekile hadiyliya, at takılya, totaya döredilya, idimden taktaya edilya. Şun idinden inşallah giyinçlik var. Yöne şun bir merheleti var Müslümanlığın. Peygamber Hudaý Aleyhisselam bir gün Mekke yaplanıp otuyorka, hangidan sahabeler geliyor ya Resulallah, doğatını hevelen darın diyen, beter darın diyen ya Resulallah. Doğatıyla vurup durla, yencip durla, horlap durla. Ağaç susuz bir berlen arasında 3 yıl saklap durla, 3 yıl. 3 yıl ağaç susuz. Yaprak iptirle, ham iptirle, Allah bile nem iptirle. Ya Resulallah doğat deydi diye. Peygamber şeyler bir dikelli diye adam. Siz havluk yanınız deydi. Siz havluk yartınız deydi. Geçen kommotlarda şeyle bir yağdaylar bollu. Keşolan etlerini çengalı haya ahani bilen daradıla diye. Hak derekli. Velatta pıçkı bilen söyler ketille diye. Geçen kommotlar bolanlar. Ve siz deydi havluk yartınız. İnalekem siz görürsünüz. Falan yerden bir zenana gaydar. Tepeten ha öyle gaydar. Haca gaydar. Hiç kimden korkmaz meğer bir Hudaýdan korkar. Şeyde bir emniyet bolur deydi Peygamberimiz. Alif lam mim. Diyanata duracak olan Müslümanlığın müşkilat set ödeba. Elbette iki zattan iş almaklık gerek. Yumuşak bolaylı aytmaklıkta. Mehriban bol. Cedelmi de yok. Vuruşumu da yok, teoşumu da yok. Mehriban bol. Enin olsun, atan olsun, doğunun olsun, hem tayan olsun, kattan kata edip dursun, başardığından mehriban ol. Müslümanlığın şeriat şey diye. Başardan gözün yaşın yok da gurun var. Emma müşkilatsız bolmaya, narahatsız bolmaya. Allah Teala şu müşkilatları koyuptur. Neyden çürüyüm? Taylanmadan çürüyüm. Hudaý Teala bizi azmayış edip duruşu var. Bizi her gün azmayış. Sen fikretme azmayış diyenleri etmeyeyim. Bir ağaçlık gelmeli. Yok mu? Sen evinde namahrem sen azmayış. Halal haramın gurrun sen azmayış. Miras bilen doğulan gurrun bulunna hakkı durmakta sen azmayış. Namaz cemaattan çürüyüm. Mescide gelmeden çürüyüm. Şu bir olokan azmayış. Bu ne 5 ot azmayış otursun.